Pähim paýhasymany magtymyly pragatly bätleşen geçirilmegi oňa döwlet derejesinde ähmiýet berilmegi, çeper döreçiligiň hassa baýlaşmagyny, onuň hüner taýdan kämilleşmegini şertlendirmek bilen bir hatarda ýaşlaryň oky başarnyklaryny açyp görkezmekleri, täze dehinleň ýüze çykmagy babatda giň mümkinçiligi ugruldy. Magtymyly Naqymly Sally drama teatrına geçirilen Ýeňçiler syýlagylamak dabarasynyň başynda hormatly prezidentimiziň Pähim paýhasymany Magtymyly pragatly bätleşen ýeňçilerine beren gutlugynyň okulmagy çäreň ähmiýetini belende göterdi. Onu günnägörüň beýik akyllary we nuzgy uşahyry Magtymyly pragynyň çuň manily eserleri, umuma adamzat gymmatlyklarynyň genji hadinatyna münasip orun aldy. Akyllar şahyrymyz watan söýjüligi, agzabirligi, insanperwerligi, dost soňanlygy ünnügen ajaýyp goşgulary bilen insan kalbyna baky ýaşaýa diýip belendiýär. Şeýle hem arkadaly gahrman serdarymyz özüniň gutlugyny Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bayragyny almak ugrundaky bätleşiň çäklerine geçirilýän bu bätleşige hödürlenen eserleriň her biriniň diýärimize dörejilik bilen meşgullanýan ýaşlaryň täze nesliniň kemaly edýändigini, ýaşlaryň Magtymyly praga bagyşlap kämil eserler döretmäge, okyp ony görkezýändigini belläýär. Halkymyzyň taryhyň dowamyna döreden we häzirki günlerde üstünlikli ösdürilýän ruhy mirasyny gorap saklamak, ony dünýäde giňden wagt etmek hemde bu gurda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek, şol sany Magtymyly pragynyň dünýä nusgalyk eserleriniň ähmiýetini açyp görkezmek gurulhan bätleşiň esasy şertine ugruldy. Bätleşige gatnaşanlar halkymyzyň ägir dole medeni we ruhy mümkinçiliklerini beýan etmek babatda ähli zerur şertleň döredilýäni üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Belenilşi ýaly häzirki döwürde milli medeniýeti sunugaty çuňur öwrenmek, ösdürmek hemde kämilleşdirmek ugruna döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunuň bilen baglykda elan edilen bätleşiň ýeňçilerine syýlaglamak dabarasy täsirli wakalara baý boldy. Özüniň ihlasy, çeper dörejilige bolan höwesi arkaly geçirilen bätleşiň ýeňilje diýen hormatly dereje münasip bolanlar döwlet syýlaglaryna uly boýsun çilen ýüzüne syýlap kabul etdiler. Munyň özi asyrlar aşyp gelýän oňyn ýürelgelen häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösdürilýändiginiň nowatdaky suwtnamasyna ugruldy. Ýurtymyzyň dörediji ýaşlarynyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan awraýly bätleşige gatnaşyp ýeňilçi bolanlar ýaşlaryň çeper dörejilige bolan gyzyklanmalarynyň höweslendirilýändigi, bu işlere döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigi üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Çeýle hem olar bu işleň mundan beýlekde ösdürilmegine münasip goşun toşma ugrunda ähli tawallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna ananardylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe biz merdana watan goraçylaryna döredijilik işi bilen meşgullanmak üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Ine şeýle taryhy günne hormatly belen serkerde başymyz, siziň kararyňyz bilen maňa hem Pähim paýhasymany Magtymyly pragatly döredijilik bätleşiginiň ýeňjisi bolup, siziň şah serpaýyňyza münasip bolmak bagty nesip etdi. Şeýle şah serpaýyňyz üçin hormatly belen serkerde başymyz, size köp sag bolsunlarmy aýdýarys. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz, hem de hormatly belen serkerde başymyz, siziň janlaryňyzyň sag, ömürleriňiziň uzak, belent başlaryňyzyň aman bolmagyny tüýs süregimizden arzu edýäris. Çuňur hormatlanýan hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň aglan eden Pähim paýhasymany Magtymyly praga atly dörejilik bätleşigine şah serpaýyna münasip bolmak bagty maňa hem niýetler etdi. Asuda we parahat ajaýyp hem de gözel ülkemizde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe pederlerimiziň arzuwy, ulus ýylymyzyň başlaryny tuw deýin belende götüren ajaýyp döwür ata watanymyza baky düşledi. Ykbaly galkynan watan ýaşlara daýanýarka neneň joşmazak. Buňky sowgadym meni ýeneki ýyllara joşdurdy, borja eýetdi. Aslynda ýaşlyk täzeçilik, ýaşlyk gözellik, ýaşlary gollamak, ýaşaýyşy gollamak. Biz ýaşlara şeýle ajaýyplyklar we giň mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň saýatynda biz ýagty ertirler söýgü bilen nazarlaýan bagtdan paýly, gollary galamly bagtyýar ýaşlar.
bize şeýle ajaýyplyklary we giň mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly İlyas Ulfy, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman ferdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman ferdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, tutýan her bir tutumly işleri hemişe rowaşlyklary betsensin. Bätleşiň ýeňçilerine teýleglemek dabrasy tamamlananan soň teatryň Kaşan sahnasyna ähmetli çäremin atýetli bayramçylyk konserti ýaýbanlanyrly. Yer ýüzüniň halklary bilen medeni gatnaşyklary berkitmegiň, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň möhüm wezipesi bolup durýar. Ýurdumyzda ýygydarly geçirilýän dürli meden çäreler, şol sany döredüçi ýaşlaryň arasyna geçirilýän bätleşikler hut şu maksatlara gönükdirlenir. Belent ruha beslenen aýdym saatlarda gahrman arkadagymyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda gazanylýan ähurt uly ösüşler, halkymyzyň bagtyar durmuşy, gözel tebigatymyzyň ajaýyplyklary we hoş niýetli insan gatnaşyklary gwat bedirli. Ýaş estradaçylaryň tans we folklor toparlarynyň çykyşlary, hoş owazlary bilen konsertde gatnaşanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Munyň özi ýurdumyzda okunly ösüşiň öpçün edilmegi, bagtyar halkymyzyň eşletli durmuşynyň berkarar bolmagy ugrunda ýygydarly tagalla edýän hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadagymyza ähli-umumy hoşallygyň aýdyň nyşanyny ugruldy. Häzirki döwürde milli medeniýet ulgamyna ýaýbanlanyrlan giň möçerli özgertmeleň durmuşa geçirilmegine, adamzatyň ruhy gençlik hazynasynyň aýrylmaz bölegi hökmüne ikrar edilen türkmen halkynyň medeni mirasynyň giňden wagt edilmegine münasip goşun toşýan döreçilik işgärleri, öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň ähmiýetine has aýdyň düşünýärler. Şeýlelikde ýaşlar ýurdumyzda amala aşyrylýan beýik işlere dahilli bolmagy, özleriniň perdentlik borçlary hasaplaýarlar. Bu bolsa ýaşlaryň beýik geljegi nazarlaýan ägir türlü işleri bitirmäge bolan hügötleriniň aýdyň beýanlary. Häzirki döwürde ýurdumyzyň durly günjeklerine medeniýet edaralarynyň netijelik hereket etmegi, bulgama degişli Kaşan binalarda ýaş zekinleň täze nesliniň döremegi bilen milli medeniýetiň we sunugatyň saatlaşykly ötüşi ýola goýuldy. Her ýylda geçirilýän bätleşikler, halkara maslahatlary, forumlary medeni hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine giň ýol açýar. Bu ýerde ýaýbanlanyrlan aýdym saada çykyşlar, ötüşliň belentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzyň ähli halkynyň aýratynam döredüçi ýaşlaň mehriban watanymyza bolan söýgüsiniň senaty bolup ýaňlandy. Bätleşiň ýeňçilerine syýlamak dabrasyna gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň adyna ýüzlenme kabul etdiler.